Salam ýaşlar, täze tokun gepleşigini dinleýärsiňiz. Studiyada siz bilen men Sahra. Gepleşigimizde ýaşlar we olaryň gullukdan soň öňüne duran meseleleri, olaryň işe ýerleşmek problemalary barada türkmen ýaşlary bilen geçiren söhbetleşlerimiz dikkatiňize hödürler. Men gulluk etmeyi hiç şevetim yok. Geçidenleri, görenleri geçtikten sonra bir neçe ulandı. Bu şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Britaniýanyň Times Higher Education adly jurnal tarapyndan dünýäniň iň awraýly 100 uniwersitetiniň sanawy çap edildi. Bu arada raportymyzy hem eşdirip, gepleşigimizi geçen hepdeniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçiligi barada taýýarlan maglumatymyzy bilen jemler. Täze tokun ýaşlar gepleşigimizde hoş geldiňiz. Studiýadaky bugünkü mehmanlarymyz ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary Maksat hemde Arslan, şeýle-de biziň Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurban. Ähliňiz gepleşigimizde hoş geldiňiz. Tamam, hoş gördük. Deňdoşlar hemde Murat, şuňky gepleşigimiziň esasy temasy ýaşlar hemde gulluk, ýagny şo gullukdan soň ýaşlaryň ýüzüňi bolýan meseleleri, problemalary şol barada gurrun etmekçi. 5 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çağrış boýunça harby gullugyny tamamlanan ýaşlary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden boşatmak we gulluk ýaşyna ýeten Türkmenistanyň raýatlaryny bolsa harby gulluga çağırmak baradaky permany gol goýdy. Bu permana laýyklykda çağrış boýunça harby gulluk möhletini tamamlanan gullukçylar 2014-nji ýylyň aprel-iýun aýynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden we beýleki goşunlaryndan harby gullukdan boşadylar diýip türkmen medeniýeti habar berýär. Harby borjyny ýerine ýetirip gullugyny tamamlanan ýaşlaryň öňünde siziň hem bilşiňiz ýaly işe ýerleşmek meselesi ýaly bir näçe problemalar durýar. Indi Arslan, sen harby gullugy tamamladyň. Ilki bilen senden sorasym gelýär. Ilki şu harby gullugy tamamlanynda nämeler başdan geçirdiň, nähil tejribeler başdan geçirdiň? Men 2007-2009 ýyllar gulluk etdim. 2009 ýylda gulluk Türkiýelinde tomus aýlary öýde bir ýanak liçeni aldym. Mesela aňyrda azyrak kesel bolup geldim-de. Hasta bolup geldim, soň bolnisada ýatyp zat edip liçeni aldym. Bir aýdan soň men iş gözlegine çykdym. Soň bizim vilayetimiňizde döwletli etrafynda öýden daşary özüň Kerki şäherinde ýaşaýan, öýden daşary şol döwletli täze gurulan şähere guruluşlyk edarasyna işe girdim. Iş o ýerde açylynça oktyabr aýyna çyn şo ýerde işledim. Soň ondan soň o taý açylandan soň ýene de öz şäherimizde soň baýany dom guruldy. O ýerde guruluşlykda işledim. Ýöne men iş gözleginde şo wagt gulluk Türkiýelenden soň iş gözleginde öğrendiğim gynanç bilen iş tapdym. Şo Kara Zahmet stroykada pasobnik bolup işlemek üçin şol öz şäherimden daşary gidip şo ýerlerde işledim. Soň okuwga gaýtdym 1 ýyldan soň. Arslan, başga nähil meseleler bilen ýüzüňiz boldun? Okuwa girecek oldum Türkmenistanda. Okuwlara girecek bolsam 50.000-60.000 dolarlap pul soradylar. Egzamini tapşyrdım institutlara, akademiýalara, şeýle Baýan Akademiýasy Seyitnazar Seydandaky Molimçilik institutyna egzaminler tapşyrdım. Geçip bilmedim şo ýerlerden hiç gaýsyndan. Emmesin dedim, pul gerek boldy. Meniň öz atstatym, orta mekdepdäki atstatym ören umut görmüş doktordum. Emmesi bäşlik hormat hatlaryny ba gullugy da Hudaýa şükür okutordum. O ýerde bu karakteristika berdiler, häsiýetnama. O ýerden men zatlarym görkezim, egzaminler çenli tapşyrdım. Ýöne ahirinde geledi konkurs öýlenä, şonda men adym çykmady. Soň baryp sorulandy. Aňarda şo näme diňe berilen atyk familiýalar pul berenler geçdiler, a pul bermedikler olsa geçmediler. Soň iş gözleginde bolup işe girdim. Bizde Kara Zahmet azaýlykly işmen işledim. Sağ ol Arslan, öz tejribelerini biziň bilen paýlaşanyň üçin. Ine Maksat, sen Maksat biziň gepleşigimizde ilkinji ýerde gatnaşar, özü ýokary bilimni Türkiýede dowam etdirýär. Maksat, özüň gulluk etmedim diýdiň, ýöne şu öz meselem dostlaryňdan şu gulluk barada nähili gurrunlar eşdýärdiň, nähil meseleler bilen ýüzüňiz bolýardylar. Sen bilen gurrundaş bolanda nähil gurrunlar etýärdiler? Men bu uçuran dostlarımdan eşitdiğime göre Türkmenistan'ın harbi boşuna boğuşakmış. Men diýsem men has boğuşakmış. O yerde onlara tälim berdik. Hayat verilmiş, giden daha dönmezmiş, böyle şikayetler varmış. Meselem has açaçanrak gurrun beräýsen Maksat? Men komşum gitti. Aydan sonra ölüsü geldi hayattan. Yine bir komşum gitti.
ofensif olmuş bolup Türkiye sırları. Yani o da ide zatlardanmış. Yani bu zatlar arası zatları yokmuş buluptu. Sawol maksat öz beren gurunlaň üçin seninle gulluň edip gelin Arslan. Senin bu barada näme aýdyp bilersiň? Ýagny gullukda wagtyň imitlenýär ýagdaý nähille? Men Balkanda gulluk etdim. Balkanyň köp şäherleriniň ýa polkumysy bolansyň, Balkanyň käbir şäherlerinde batalyonlar bar. Batalyonlarda hem polkun merkezine Krasnovodda boldum, soň Gyzlarovda boldum. Prezident Berdimuhamedov geldi 2008-nji ýylda şu tank sürmäne. Şol wagt bizleriň stolowyymyzda hem zat boldy. Ol gitdi, ol giden soň biziň ýem stolowymiz boşap galdy, karşı marşy edildi. Men gullukda produkty elbetde az berilýär. Adam soldatlary aç satmamyzyna kadra karşı paranan soň ýanyk zatlar berilýär. Ýöne elbetde aýdýan maksadyň tayak onun ýanyk satlary bar. Häzirim bar. Uzatlar edil onçokly öňküler ýaly däl kaýyndy. Azrak etip barýan. Bu zat ýok etmek üçin diýip şeýle diýildi. Şu diýipler. Malodoýlar diýipler. Bu zatlar ýok etmek üçin öz pikirim boýunça gulluk ýyly 2 ýylda şonu 1,5 ýyl ýa-da 1 ýyla getirmelimi diýip düşünýän. Sawol Arslan, senem öz pikirleň üçin. Murat, siz özüňiz şu Aşgabatda ýaşap ýörsiňiz. Şu daş döwrüňizden eşitişiňize görä hemde ilatyň garaýşlaryna görä. Meselem daş döwrüňizdäki şu gullugy tamamlap gelen oglanyň öňünde ilki bilen nähil mesele durýar? Gullugy tamamlap gelen öňünde ilkinji meseleler şol iş tapmak. Olaryň käýerleri ýokary bilim almak ýanlarym bar. Ýöne olar agrak bolýar. Esasy ýaşaryň problemleri iş tapmak. İş tapmak bolsa olar üçin ören kyn bolýar. Arada hökümet maslahaty berýär şu Türkmenistan boýunça döwlet sektoruny hem de husus sektoruny elbetde olay iş yerinin boş ýatanlygy bar daýdyrly. Ondan ýa-şonça ýerim boş ýatanlygyna garamazdan işli getdiň ýaşlar köp. Öýle şolaryň halaryna şu gullukdan ýağmur gelýänler köp bolýar. Şol işliň ağırlygy gökärýän ýagdaý şu häzir paýtagtdaky almyparlar gulluklarda da köplen şol gara işlerde işleýänler şu gulluk ýaşyndan geçen oglanlar. Olaryň köpsi resmileşdirilýän işler. O diýmek olarda hiç bir hukuk ýokda. Olar islenlik wagt işden çykarlar bilýär, aýlyk tölenmäni bilýär olar. Näşol ýagdaýda işleýärler. Şol wagtda hökümet tarapyna berilýän rahmetli ýerler bar. Ýöne olarda da iş tapmak bolýar. İnsan şol haýsy bolsa şol rahmetli ýerler işlerine var. Ýa-da şol iş bolýan adam ýerlerden edaran işlerini hükman yapar kelimeli. Onun şu ýagdaý şu ýaşlara iş tapmany täsir eder. Sağ olun Murat, öz pikirleňiz üçin. Arslan, senden sorasym mele, Türkmenistanyň harby gullugynyň derejesine nähil araýarsyň? Ýagny şu gulluk şundan soňky durmuşyňa bir täsirini ýetirer öýdýäňmi? Gullukdan elbette Türkmenistanyň ýaraly güýçleri de ýöne özüm barada aýdanymda öýden daşarda uzakda bolýan gatyny zady görýän nähil disem. Gulluk Türkiýanyň soň adam özüni bir hili kemme zady taýyn hasap etýär. Edermen mert inmezan näme bolsadam başarırın men diýip ana şonuň ýanyk bir güýç dörýär adamyň içinde. Şonuň ýanyk bir güýç dörýär. Gullukdan soň ýaraly güýçler barada aýdanmysta men edil programda zatda gulluk edmek süýasy gulluk etdim. Ýaraly güýçlerde esasy technikalar edil aýsam technikalar godal technikalar diňe köni technikalar olam Sowet döwründe galan technikalar. Go technikalar ýok. Sawol Arslan. Gulluk eden ýerlerimde. Şutaýda biziň Azat habaryny okutgan web sahypamyzyň ýöri täze tokuna bagşlanan bölümine gelip goşan bir tesvir okasym ele Ýewre ýatly okuyjymyz. Men pikirimçe gullugyň geregi ýok, sebäbi Türkmenistan bir tarap döwlet. Diýmek bu döwletde hiç açan uruş bolmaýar. Uruş bolmasa gulluk näme? Gullugyň birje geregi bar, olam muht işler. Eserleri aýlyk tölenenok, hemme hapa işler şolary etdirilýär. Bulam döwletiň işine gelýär. Türkmenistanda gulluk 6 aý edilmeli, bulam maksimum. Ýa-da
İsrailyaly gulluk aýlykly edilmeli we öz isleги bilen gidilmeli gulluga. Eskerleren beýleki adamlar ýaly aýlyk almaly. Bu meniň öz şahsy düşünjem diýip öz pikirini galdyrypdyr. Indi maksat senden sorasym elýär, ente gulluň etmediňde sen şu ýewreýatly okyjymyzyň ýa-da tesbiri bilen ılalaşýanmy ýa-da nähil garaýan umuman sen pikiriňçe gulluk mena tesbiri başla gepim böldüm. Sözüm böldüm. Haşet. Mena tesbiri kabul edýän özüme. Çünkü o tesbir doğru, yanlış yerde var o tesbirin. Çünkü o ayrıktır bu tesbirde. Türkmenistan'da gulluk 6 ay olmalı. Türkmenistan'da gulluk 6 ay olmaz. Ben şu an Türkiye'de gulluk eden eskerlerin kötüsüyle sekreterisi oldum, geçtim yani. Türkmenistan'da gulluk 6 ay olmaz. Ne yapmış 6 ay olmaz? Türkmenistan'ın halkı az. 5 milyon 700 bin öyle halkı var. Ondan gulluk 6 ay olmaz. Ben bunu aydın bu tesbir yazan vatandaşımıza. Maksat sen pikiriňçe onu gulluk etmeli hem her bir oğlan diýjek bolýan. Şeýle mi maksat? Gulluk bolsun, bir yıl olsun da şahayını eskerleri eziyet etmesinler. Gevir çektirmesinler eskerleri. Maksat hälini özüňe belläp geçdiň-de dost oglanlarym diýdiň, gulluğa bark geldi, bir sansa bir näçe wagtdan soň ölüsü geldi diýdiň, beýleksem apendisit bolupdyr diýdiň. Indi şeýle ýagdaýlary eşdeniňden soň gulluk etmäge höwesiň nähili seniň? Men gulluk etmäge hiç hewesim ýok, dogry aýtsaň. Çünkü bu onları geçidenleri görenlere geçtikten sonra bir näçe ulan da gulluk etmäge hevesi yok. Bizim harbugulluğumuz düşük derecede bizim harbugulluğumuz. Yani biraz da golda versinler harbugulluğumuza, eskerlerimize. Biraz da teknolojini geliştirsinler, sivilizasyonu östürsünler. Şunları demek istedim ben bu yorumlara, bu tesbirlere. Sağ ol maksat. Meselem häli diýdiň de harbugulluğumuzy biraz has özgersinler diýdiň. Esasanam haýsy uğurlardan häli belli bir derejede imitleniş uğruny belläp geçdiň. Diňe harbugullukçylaryň imitlenişini gowlandyrmaly ýa-da başga beýleki uğurlary nam gowlandyrmaly bolsa haýsy uğurlar sen pikiriňçe maksat? Şunu diýdim, men serhetde duran eskerlerden de haberim var. Serhetdeki eskerler aç. Serhetten geçmek isteyen adamlar onlara yiyecek verir de geçerler. Onu geçenler de var, onları da biliyorum ben. Bizim serhetimiz Gavşak, Ortası'da en Gavşaklardan bizim serhetimiz. Sağ ol maksat beren gurunglaň üçin köp sağ ol. Inne maksat Arslan hem de Murat şu gepleşimizin şu bölegini Azat Haber.com web sahypamyza gelip goşan käbir tesbirleriň ýene bir näçesini siziň bilen hem de dinleýijilerimiz bilen paýlaşasym gelýär. Men ady bilen tesbir alyran bir okyjymyz gullugy tamamlanma 7 ýyl boldy, entäm işsiz gedip ýörün. Arasynda guruluşyk firmalaryna gidip işleýär. Gazancymyzam gowy bolýar, ýöne öýüňden gatnaman işlesen känir höwesiň uzağa gidenok diýip öz tesbirini galyrypdyr. Hälki ýewrey ady bilen tesbir alyran okyjymyzy Ejrep ady bilen tesbir galyran ýene beýleki bir okyjymyz dostum ýalňyşma. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri uruşma üçin däle watany halky gorama üçin gerek. Dogry bizde eskerler hapa işlerde işleýärler. Ýöne bu birinciden ýaşullaryň günäsi. 6 ay däl hatta 1 ýyl bolsa da adlyk edýär. Menim gulluk etmän käm şeýle pikir edýärdim diýip öz garaýyşyny beýan edipdir. Ady bilen tesbir alyran ýene bir okyjymyz bu seň düşünjäň bolsa men sana maslahat bereýin, bir tarap diýip goşunsuz oturmak, ysy ýerde ýaşaýan diýip ýalaňyç gezmek bilen deňrekdir. İsrailýaly töleýli gulluk etmek üçin ilki dünýäniň iň pully ýerlerini eýlemeli ýewreýler ýaly diýipdir. Islew bilen gulluk etmek üçin bolsa Hytaýaly halkyň sany 1,14 milliard adam bolmaly diýip öz garaýyşyny beýan edipdir. Gullukçy ady bilen tesbir alyran ýene bir okyjymyz özüme gullugy gutaränimde ilki bilen diri galanma beýendim. Türmeden çykaly boldum. Onsoň aradan bir kay geçmänke iş diýdi, oku diýdi, şu problemalar başlapdy. Işe lowurdap duran kelläň bolsa da parasyz girip bolan o ekeni. Şoňa ilki bilen şol pursat düşünüpdim diýip öz garaýyşyny beýan edipdir. Murad ady bilen tesbir alyran ýene bir okyjymyz bolsa, gullugy gutaran soň etjek iş bilediň alyp Türkiýe gaýtmak, başga ýol ýok diýip öz garaýyşyny beýan edipdir. Arslan maksat... Ben bu tesbire cevap versem bolarmy? Elbette maksat başysyna. Gullugy tarıp eline biletini alyp Türkiýe gaýtmak iň gowsy diýipdir. Hawa. Ona ýazan vatandaşymyza cevap yazarsanız beğenirim. Çünkü gullugy taran da eline biletini alyp Türkiýe gelse de Türkiýede pul ýoklanýar. Men bunu aytmak istedim bunu. Gelse şöyle tapacak kullarına Türkiye'ye girenler Türkmenistan'ı tapar. Sağ ol maksat. Arslan, Murat, siz bu arada näme pikirde?
Murad ağa belläkeşdi Türkmenistan prezidenti 57 insan iş ornunun boşluğu deydi. Şonu aydypdyr maslahatda men diýjek bolýanym Türkmenistanda 57.000de 157.000 sanyk işçi güýji bar, her hünärli, hünärsiz we hünärli, ýöne şol işçi güýç bar Türkmenistanda. Ýöne boş iş orunlaryny bar diýip o ýerde prezident maslahatda aýdyp otyr. İşçi güýç şonuň ýany köp bolanda olar nädip nämetsinler, nädip işlesinler. Şo ýerde buluk Türkiýelini buluk döşüň ene sugurmere baranda, indi modernizm iş tapyp berinde, planeri işi gezecek bolsaňym $500, planeri gezecek bolsaňym $1000, şonuň ýany garaz ähmet düşünüm şonuň ýany diýe. Men de iki sanyk geçiň izinden iýeräýmesem diýip şeýle jogurýar. Şol öýüne baranda buluk döşüň enesi şeýle jogurýar. Bu 57.000de 157.000 sanyk işçi güýjüm bardy. Baş 257.000 sanyk her hünärli we hünärsiz işçi güýç bar, ýöne şonu ulan bilen Türkmenistan. O zady da korrupsiýa sebäpdir, paraxorluk sebäpdir. Sen pikiriňçe nämeler edilmeli Arslan gullugy tamamlanandan soň meselem şolary golluk bermek maksady bilen olary işlere yerleşdirmek ýaly bir şeýle çäreler alınıp barylmalymy hökümet tarapyndan? Umuman sen pikiriňçe nämeler edilmeli bu urda? Ulug Türkiýelerinde etraf hakimliklerde ýa-da şu etraf harby vekilliklerde meselen atlary geçilýär. Şo ýerlerde hemmesini çagyryp zähmet birjesi we etraf hakimlikde zähmet birjesiniň adamlary harby vekillikden şo Ulug Türkiýeleriň atlaryny alyp şolary iş tapyp bermeli. Ýöne ilki bilen edilmeli zat döwlet derejesinde edilmeli zat korrupsiýany ýok etmeli. Korrupsiýany ýok etmen, paraxorlugy ýok etmen, ol halk garip bolup döwlet baý bolany bilen ol hiç bir ösüş däl ol. Murat, siz bu tesirler barada näme pikirde? Hem de siz ýaly Arslandan hem soraşym ýaly sizden hem sorasym meli gullugy tamamlanan ýaşlary hökümet tarapyndan bir golluk berilmelimi gullugy tamamlap gelenlerinden soň? Berilmeli bolsa sizin pikiriňizçe nähil golluklar berilmeli? Yan Arslan'ın aýdyşy o dogry aýtdy Arslan. Şu indi wagtda korrupsiýa täsir etýär, şu wagtda şu problemlary iş tapmakda, gulluk etmekde. Şu näle bolsa şu korrupsiýa täsiri şu ýa-da görünmeli. Ondan yan şu gulluk edenler bardy. Aýsak köp dünýäniň köp ýurtlarynda gullugy turan ýaşlara bir iş tapmakda ýa-da bilim artdyrmakda ýeňillikler döredilýär. Ýöne şoňa ýeňillikler berilip boljak. Mysal üçin gullugy tamamlansoň işlemlere bir ýer baý bolsa, o taýda bir näçe adam şoňa dalaş edýän bolsa şu ýeri. Şu gullugy tamamlanan adama bir şoňa ýeňillik görülýär. Şo gullugy tamamlap şoňa ýer berilýär. Ýa-da bilim ýokary kujanyň ýerine şoňa bir ýeňillikler gözlemde tutulsa, ýaşlarda harby gullugy etmäne urky gösterýärdi. Ondan gullukda ýaşlaryň gulluk etmek üçin şertler döredilmeli. Ol ýene işlere gurduğuna meýdan olaryň egine eşigen bolmaly. Şeýle şu adna şäherde kämakal görýän-de esýerleri isleri rahat bir görer ýerlerde. Onuň haýsy bir ýaşy olan şol gulluk eder şol. Işler görersin. Işler göretmek üçin armyan bir reklamasy bolmaly. Şu reklamasy şu armyadaky gulluk edýän esýerler. Eger şu esýerler özü oňmorma aç yer görem bolsa, özünden öň gullugy gelenlere nertesini kim diýen bolsa, onuň kim soňaly armyda gulluk eder, ýa-da isläşe gulluk etmeli. Bu şunu bolsa, islenip bir döwlete gerek. Bir tarap bolsun, bir tarap bolmasyn, şol boşun iň soň gerek. Islenip döwlete ýurdu. Şoň üçin şu wagtlary görýän bir gullukda da ýaşy gullukdan soň ýaşlaryň durmuşyna da bir büyük reformalar geçirilmeli. Şolaryň problemlaryny çözmek üçin programmalar ýürütip kabul edilmeli döwlet tarapyndan. Sağ olun Murat, beren gurulňyňyz üçin. Maksat Arslan, Murat, gepleşigimize gatnaşyp beren gurulňyňyz üçin, öz wagtyňyzy aýranyňyz üçin köp sağ olun. Sağ olun. Ýaşlar, deňdoşlarymyz maksadyň Arslanyň we habarçymyz Murat Uranyň beren gurulňlaryny dinlediňiz. Ýa hem belläp geçişmeli maksat biziň gepleşigimizde ilkinjige gatnaşdy. Siz hem deňdoşlarymyz maksat we Arslan ýaly biziň gepleşigimizde gatnaşyp öz garaýşlaryňyzy biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleteňiz, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimizde hat uradyň.
Britaniýanyň Times Higher Education adly jurnaly tarapyndan dünýäniň iň awraýly 100 universitetiniň sanawy çap edildi. Bu sanawy dünýäniň haýsy ýokary okuw jaýlarynyň girenligi bilen gyzyklanýarsanmy? Hawa bolsa, size häzirki maglumatymyzy dinlemäge çağırýas. Times Higher Education web sahypasy dünýäniň iň awraýly 100 universitetiniň täze sanawyny çap etdi. Bu ýyl 4-nji gezek çap edilýän ýyllyk sanawda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň gadymy ýokary okuw jaýy Harvard Universiteti dünýäniň iň awraýly universiteti diýilen ada eýe boldy. Times Higher Education web sahypasyna berilýän maglumatlara görä, bu sanaw Ipsos Media Act guramasy tarapyndan taýýarlanan ses berilişik esasynda düzüldi. Ses berilişige diňe 100den gowrak ýurdun ýörite çağrılan awraýly we ýokary derejeli professorlar gatnaşyp, olardan öz uğrundan iň öňde barýan aňyrsy 15 tane ýokary okuw jaýyny saýlamak soruldy. Takminan 100.500 töweregi professoryň gatnaşmagynda düzülen sanawda ikinji orun Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Boston şäherindäki Massachusetts Tehnologiýa Institututyna, 3-nji orun bolsa 1891-nji ýylda döredilen we San Francisco şäheriniň 40 kilometr golaýynda ýerleşýän Stanford Universitetine berildi. Dünýäniň iň awraýly universitetleriniň sanawynda 4-nji we 5-nji orunlarda Beýik Britaniýanyň Cambridge we Oxford universitetleri ýerleşdirildi. Umuman aýdanyňda sanawyň ilkinji onlugyndaky 8 universitet Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna degişli okuw jaýlarydyr. Dünýäniň iň awraýly universitetleriniň öňdäki 50 sanysynyň arasynda Yaponiýanyň 3 ýokary okuw jaýy bar. Ýagny Tokyo Universiteti 11-nji ýerde, Kyoto Universiteti 19-njy ýerde, Osaka Universiteti de 50-nji orunda ýerleşdirilipdir. Iň awraýly 50 universitetiň hataryna Aziýa ýurtlarynyň arasyndan Hytaýyň 2, Singapuryň, Gongkongyň hemde Koreýanyň bir ýokary okuw jaýlary goşulypdyr. Sanawyň 50liginiň ýokarysynda, ýagny iň awraýly universitetleriň sanawynda 50 we 100-nji orunlarda ýerleşdirilenleriň arasynda Koreýanyň başga 2, Yaponiýanyň, Gongkongyň, Taýwanyň, Singapuryň bir ýokary okuw jaýlary bar. Ma'lum bolýaly, Türkiýe türkmen talipleriniň ýokary okuwda okamak üçin gidýän ýurtlarynyň hatarynda ilkinji orunda durýar. Türkiýanyň Ankara şäherinde ýerleşýän Ýakyn Günnowar Tehnika Universiteti dünýäniň iň awraýly universitetleri adly sanawyň 70-80-nji onlugynda ýerleşdirilipdir. Bu sanawy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 46, Beýik Britaniýanyň 10, Germaniýanyň 6 ýokary okuw jaýy girdilipdir. Gürüň edilen sanawda geçen ýyl Britaniýanyň Cambridge we Oxford universitetleri 3-nji we 4-nji orunlarda ýerleşdirilipdi. Türkmen ýaşlarynyň geçen hepdäniň dowamynda goýdugan meseleler we maslahatlaşan temalar baradaky gürüňde ýetýär. Gepleşigimiziň bu bölümde türkmen ýaşlarynyň Facebook, Twitter, ertir.com, Vkontakte ýaly sosial ulgamlaryndaky işçiligi barada gürüň edýäs. Bu gürüňde geçmeden öňe agzap geçen sosial ulgamlarymyzyň biri barada çykan bir täzeligi siziň bilen paýlaşasym gelýär. Habar dünýäniň iň işçiň we dünýäde iň köp sany ulanjysy bolan Twitter sosial ulgamy barada. Ýagny mundan beýlek Twitter sosial ulgamynyň video ýazyp paýlaşmak üçin niýetlenen Vine programmasy arkaly içinde jinsy gatnaşyklar bar bolan videolar paýlaşylmady. Bu barada Türkiýanyň Milliyet web sahypasynda habar berilýär. Ma'lum bolýaly, Twitter sosial ulgamy EM 2 aý boly wagtdan beri Türkmenistanyna petiklenen. Ýöne aramadan Türkmenistanylaryň köpüsi proxy programmalar arkaly böwüdüp bulwama gerýärler. Şeýlede Twitter sosial ulgamynda soňky döwürde Türkmenistanyny ýaşlar hem video paýlaşyp başladylar. Hatda soňky paýlaşylan videolaryň biri türkmen ýaşlar tarapyndan taýýarlanan video. Gürüň edýän bu videomuz Twitter sosial ulgamynyň beýinçi ýazyp atly agzat tarapyndan 8-nji mart günü paýlaşylypdyr. Videonyň aşaňdaky ýazyda şeýle diýilýär: 6 garly sahypamyzyň adynyň türkmen gelin gyzlarynyň 8-nji mart bayramyna taýýarlanan ilkinji stop motion animasiýamyz. Men 1 minut 52 sekundluk videoda türkmen ýaşlar tarapyndan taýýarlanandygy aýdylan stop motion animasiýa tomoşa etdim. Animasiýanyň soňunda videonyň Kerim Aganyýazow we Batyr Gurbanow tarapyndan taýýarlanandygy görkezilýär. Biz hem Kerim bilen Batyryň bu işlerini üstünlük kazanmagyny arzu edýäs. Ertir.com'a geçýäs. Ertir.com sosial ulgamda bolsa täsin paýan atly agzanyň biz şeýle pesmiýa olar şeýle akyllymy diýen temasy sosial ulgamyň agzalarynyň arasynda gyzyklanma döreden temalaryň biri bolupdyr. 10-njy martda goýulan bu tema 11-nji martda çenli jemi 944 tapar okulyp 36 ýerde kem halanypdyr.
Ulgama agdarlar tarapyndan 105 san tesvir edilen temada şeýle diýilýär. Sowet düşünjeli adamlar ölüp gutarmasa we olar döwlet başyndan gitmeseler ýurdumyz hijem ösmez. Şeýlelik bilen goňşy döwletlerimiz hem bardyr. Esasy başy Russiýa we Gazak, Täjik, Ermeni, Özbek, Owan, ýagny öňkü Sowet Soýuzynyň düzümine bolan döwletleriň ösüş derejesi gatypet. Şunyň sebäbi nämede? Mening düşünüşümçe sebäp biz entägem sosializm ýagny öňkü SSR-iň ýoly bilen ýöreýäs. Ýewropa döwletleri, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Ýaponiýa olar birem ýetjek derejesine ýetdiler. Ýagny kapitalizm ýoly bilen ýetdiler. Näme üçin olar biziň kädäl, biz olaryň edýän zatlaryna ymtylýas? Düşünjämiz şeýle pesgindenmi ýa-da olaryň şeýle akıllylygyndanmy? Sowet düşünjeli Zhirinovskiy diýen adamyň aýdýan zatlary dogrumy diýen soraglar berýär. Bu soraga Mahinur atly agday her kimiň dogrusy özüne dogrudur. Sowet döwrüniň adamlary diýip hemmesini garalap bolmady. Aralaryna gowy düşünjeliler bar. Meselem öz enetamyz. Eýsem olar erwet adammy? Ýok elbetde. Ýaş sapawdy köpeldigçe adamlaryň arasynda düşünşmezlik bolup biler diýip jogap beripler. Kanky atly agday bolsa gözüňi açsana Türkmenistanyň newet gazyň puluny ulan diýsen. Ýylla 30 götürüm ösýär diýýäňmi? Hani nämenin ösünni aýdyp ber? Täze binalarmy? Iň bärkisi özüňden sorap gör. Täze çykýan kinolary kinoteatrda görüp bolýarmy? Aýdara dat köp. Hemem Özbegistan, Gazakystan, Azerbaýjan Türkmenistanyň ösüşine aňyrda dur diýär diýip öz tanqydy pikirini beýan edipdir. Google 88 adly beýleki bir agda bolsa Türkmenistanyň ösüşi häzir dünýä ýüzünde iň ýokary derejede. 33 göterim mundan başga näme gerekdigine men düşünemok diýip tesir galyrsam muňa Howanlar adly agda hawa gaty gowy ösýär ýurdumyz. Emma meniň ýaşaýan şäherimden başga ýerde ösýän ýalyda. Meniň ýaşaýan ýerimde 20 ýyldan bäri ütgän zat ýok diýip öz ýaşaýan ýerine ýagdaýlar barada garaýşyny ýadypdyr. Umuman bu tema şoňa meňdeş urunlar bilen dowam edýär. Ýaşlar bu hepde hem gepleşigimizde berilen wagtyň soňuna ýetdik. Her hepde bolşaýaly bu hepde hem ýatladyp geçesim elýär. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, gepleşigimizde gurulny etmegimizi isleýän temadyr teklipleriniz bar bolsa, islenlik wagty biziň hat e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimize hat uradyp bilersiňiz. Şeýle de ýatladyp geçesim elýär. Biziň her hepde efire edýän gepleşiklerimizi YouTube saýtynda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtynda bizi Azatlyk TV bilen tapyp bolar. Şundukda ýene kefir tokunlaryna duşuşýançak hoş.